internetten mi görsünler? İnternet ama yok Türkmenistanda. İnternet bolmayan bir yurtda nähili daşygyň mardakydan habar yok. Aşgabatda bolup duran zatlardan daşygyň halkynyň habary yok. Ya çärjüň halkynyň habary yok. O vilayetden o vilayeta habar bir-birinden habarlaşyp bilen aga. Osam nähili Türkmenistanyň Suriýadaky wakalar görüp biljek ol. Aýdyber başlygyna. Açyqan bir min sözüň böleýin. Öýüňe internet çekdirjek bolsaň bar ya 1 ýyl oçurda durmaly. Şol ýaly halky köpmi kabularyň? Türkmenistanyň içinde şol bir 100 million da halky barmy? Oçurda durur ýaly 1 ýylla. Häzir şu Türkiýede internet çekdirjek diýenler hemen gelip çekip berip gidiyorlar. Hiç problemi yok. Näme üçin Türkmenistanda problemi bolýar? Bu internet çekdirjek bolsaň problemi, onu aljak bolsaň problemi. Iň bärkidi ite beren ýalaga paýok berýärler. Şoň özüm bir problemi. Halk basa üstünde bir-biriniň üstünde çykyp aýlanyşyp ýörler. O wepen diýen zat bolmaly diýe ondan soň TikTok'a girip biljekler, ondan soň YouTube açyp boljak nemecekler. Diňe imo bar diýe bolany. Telewizora açýan habarlar bir izlap gördi. Bir gezek izlejek bolupdyr da görse Serdar otyr diýe. Sirli näme ýaly bolup. Maýmyn ýaly bolup atasy oturan mankasyna aktyryp ha diýip geplep maýowa gelen pişik ýaly bolup maýowlap. Ogly otyr. Näme geplejegini bilmem kagızlary, haýsy kagyzy okumalym kan men diýip sermeneklep. Hiç sat yok.